dörücülükli adam bir wada bir näçe peýdaly, gowy pikirleri orta oklap bilýär. Olar onu nireden alýar? Elbetde kitapdan. Beýnini östürmeň gowy usullarynyň biri ýygyderli we pikirli okumakdyr. Çağanyň kitap okumaklygy onuň ýadynyň ösmegine, ýad geçleriniň güýçlenmegine mümkinçilik berýär, kömek edýär. İkinci faktor, kitap okumak bilen pikirlenme göni bağlanýar. Sebäbi pikirlenme dil sözleýiş göni bağlanýar. Sebäbi pikirlenmeň gorny sözler, düşünjeler emele getirýär. Onuň üçin çağa kitap okumak bilen onuň pikirlenmesi güýçlenýär. Çağa kitap okumak bilen onuň söz baýlygy hem artýar. Söz baýlygynyň artmagy dogry pikir ýöretmege, öz pikirini düşünükli beýan etmege mümkinçilik berýär. Kitap okuyan çağalar gürlänne de erkin, ynamly, ygtybarly gürlemegi başarýarlar. Kitap okumak bilen biz bir näçe peýdaly pikirleri, peýdaly ideýalary öwrenýär. Gelecekde biz olary öz durmuşymyzda ornaşdyryp bilerdik. Çağalaryň pikirini türgenleşdirmek üçin, akylyny türgenleşdirmek biz hökman o çağalar bilen günde kitap okumalydyr. Çağanyň kitap okamadyk günleriniň möhületi uly boldugyça ol hasam erbet ýagdaýlary döretmek mümkin. Ýöne so çağa, so kitap okumakly barada pikiri hem döremedik bolsa, onu ol gaty erbet ýagdaý diýip düşünmeli. Çağalara kitap okumagy öwredenne onu ýygyder etmegi hem terbiýelemeli. Sebäbi çağa ýygyder kitap okasa, onu her bir okuan kitabynyň, her bir öwrenen zadynyň däneler görnüşinde toplanyp, olar bir umumy medeniýete, umumy kultura, umumy düşünjelere geçýär. Adamyň medeniýeti okulun kitabın sany däl, onun özleştiren, düşünen kitaplarının sanyna bagly bolýar. Ýa-da ýöne pikirlenmän okanyň peýdasy ýok. Onu adam hökman öz okan kitaplaryny seljermegi we öz durmuşynda ulanmagy öwrenmeli. Egerde sen öz durmuşynda ol okan zatlaryny ulanyp bilmeden, ol okan zatlaryň senin üçin peýdasy bolýar. Soňky döwürlerde çağalaryň köpüsi kitap okumakdan telewizor görmegi gowy berýär. Ýöne telewizor görmegi kän maslahat berlenok. Sebäbi telewizor görýän çağalar pikirlenmek, kitap okumakda döreýän pikirlenmek proseslerinden mahrum bolýarlar. Şo sebäpli ateneler çağalary telewizoryň başynda günüň dowamında 2 saatdan köp oturtmalýarlar. Käbir atenelerim aladalar köp bolanlygy sebäpli çağalar bilen kitap okumagy wagt tapanoklar. Şoň üçin olar çağalara kompýuter oýunlaryny, notebook bilen işlemegi ýa-da telewizoryň başynda oturmagy ruhsat berýärler. Olary köp wagt berýärler. Emma kitap okuyan adamlaryň durmuşda döreýän meseleleri çözmäge mümkinçiligi köp bolýar. Kiçik ýaşly mektep okuwçylar kiçik ýaşly çağalar üçin ýanky 50 sahypa yeterlik bolýar. Ýöne ol gutornukly çäk diýerler. Ol her çağ üçin aýratyn çemeleşmeli. Käbir çağlarda ýanky kitap okumak hem gyzyklanma bilen baglanşyk, höwes bilen baglanşyk, ol şo kitaby okumak halya, isleýä, onu hem çäklendirmek ýany bolýar. Käbir çağlar atenler mejbur okutdyrýarlar. Iň erwet ýalňyşlaryň, uly ýalňyşlaryň biri çağlary kitap okumagy mejbur edýär. Çağa kitaby ele alanna, ele ýa ol kitaby ýigrenip başlaýar. Şoň üçin o çağda kitaba söýgi şeýle ýagdaý bolup dursa, o çağda kitaba söýgi hiç saçanyň dörep bilmez. Ol
çoň mektepde okanna ya da institut okanna da ol kitap okumy halamasa ol gowy hünermen bolup ýetişip bilmeýär. Sekiz ýaşy çagy 150 sözi bir mudda okumagy okyply bolmaly. Ya da talip ýokary okuw jaýynyň talibi 450 söze çelli 1 minutda okumaly. Akıllı adam bolmak üçin bari onun wes kitap okumaly eken. Ýöne onun wes kitap tapmak üçin müňlerçe kitap okumaly.